Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Islenen nokat kom hödürleýär. Çagalyk ýyllarym düşýär ýadyma Menziller dolansa mährem ojaga Ýüregim beslenýär ajap aýdyma Ýaşlyk bägüllerim dolýar gujaga Ýüregim beslenýär ajap aýdyma Ýaşlyk bägüllerim dolýar gujaga Ejem jan bişirip ylgynjak süýdi Gaýmagyndan bize iýindi ýerdi Gulagyma eşdiler şol ajaýyp hüwdi Käbäm bizi bagra basyp söýerdi Gulagyma eşdiler şol mährem hüwdi Käbäm bizi bagra basyp söýerdi. Islenen nokat kom birinji eksklýuziw. Bezeg berýär durmuş atly gujaga Käbämiziň bize beren gülleri Käte dolanýarys mährem ojaga Ýada salyp şol mähriban ojaga Käte dolanýarys mährem ojaga Ýada salyp şol mähriban ojaga Ejem jan bişirip gyzgynjak süýdi. Ömrüniň ahyryna çenli uzagyna agzybir bagtly ýaşasynlar. Aklyňa basma bolsun. Sag bol. Toý alyp bereyim meşe. Aýda, sizlerem aýdaň hiç ha. Şonda o da aýtdy. Gonca sizlerem gutlap görüň. Bular gepleseň geple da. Ýaşa gutly märek bolsun, bagtly maýa bolsun, inşallah. Inşallah ködik gelne. Aý sag bol. El ýaşa märek bolsun. Şöyle bir ýere. Hadi haýtam. Aýdyň gezeginde soň. Ýarym gazak bel. Dostumyz, kakasymyz Nura geldi. Oğlum hatta Teler otuyor söyle. Gutly märek bolsun. Ýaşlar gutly märek bolsun. Ýene telim çyýylla berip. Ella oturmak deresin. Bilen saýy bolar. Ogul alın. Aý maýda. Goýun. Tamam, tamam. Bana goňşym kakasy Nureddin elli ýaşa. Janlar sag bolsun, ýaşy bolsun. Gel gelsin. Bolmakly sağ hoş olmaýandyk bile ýaşasynlar. Öýüne geldi hemşe. Aý maýda. Aga, sizlerem gutlaň, daha ýol bolsa. Bugün goňşy 50 ýaş toýa, toýlaram gutly mährem bolsun. Indi mydama toý bolsun. Goňşana oğlan bilen bileje rahatlanlar. Toýdan bolsun. Mährem bolsun toýlara. Sag bol. Aýdan. Sag bol. Memnun oldu. 50 yaşım bela otu kendim. 50 yaşım bela otu. Yaşı otu merak kızım. Yine bir peygamber toylardan pöt bela otu. Yaşlanan bir 120 yaşlardan pöt bela otu. Allah'ın canlar sağ olun, idare sağlık. Kuzağımıza sağlık dokundurdum. Bilabinin benim sağ ol. Yerler toylar alıp gör. Bir ne olup bir oda koyuyordur ben kalan diyeyim. Tonamı çıktı böyle. Aý maýda. Hemen bu yerde yani olmazsa 50 yaş toyunu, 56 yıllar toyu mutlu merak oldum, canlar sağ olsun, kaçaklarını bereket artsın. Hudaycani inşallah onlara 120 yaş verdim, berini yaşı sağlık bilen beri, bile verdim. Mutlu merak oldum toylar. Aý sag bol. Ha gonca, sizlerem aýdaň. Hadi olmayın, drama, drama. Aklada. Para? Şu üstüne doğru olma. Sen yok, sen yok. Mantıklı efendim. Şöyle koyuyorum. Kaç kadar yer olan derdi onda. 50 lira. Basamam Молодец, sonra çağayla şunu, stola kelip şurada koyup öyle iş tayada. Bak ileride gözüküyor. Ýeňil ýeňil berinde. Üstümü. Sen hepsinden ýer. Kanka bilemem o da. Ha, ne şey. Hani Kur'an'da da arda aýdalyň. Ýene dakma. Goňşy toý gutly mährem bolsun. Bir içara 150 ýaşa bela otur be. Toýuna otur, habar ber. Gerekli öyle sizlerem goşun. Öyle sizlerem goşun. Abi o daha mutlu arkasında. Olma, kellerdir. Yaşın 56 yaşlar. Merak olmuyor daha. Edip o da üç elliyle bellerle sağlık bilen. Aý maýda sag bol. Mährem bolsun. Hormatly adamlar mana Nurgelden Nurgelden özüniň 50 ýaşynyň dolmagy bilen mana özüniň hemsaýalyna, dost ýaryna, dogan garyndaşlaryna hemme aşnawyna uly tekge toý berip otyr. Nurgeldiňem jany sag bolsun, rysgyldy keng bolsun, ömürleri uzak bolsun, Allah Tagala hemme oňa güýç kuwwat bersin, hesaplarynyň bereketasyna gazanmagyny hemme Alladan ýene bir jan saglygy bilen 50 ýaş goşup bermek juda miýesser edendir. Aý sag boluň. Bärek bolsun. Almaz aga, sen aýt. Bular dön bolana. Almaz aga. Azady obasynyň ýaşulusy mana Duran aga-da Nurgeldiniň 50 ýaş ýubileý toýuny gutlap, oňat arzuwlar aýtdy. Nurgeldem näme ol? Bir esasy Bibi-de galan iň Amangeldi hanyň görkezmesi bolan Bibi-de galan adam Rahman han, Ogulbagt Rahmanyň bibi, ondanam mana bular önüp ösüp, köpelip känelip her haýsam döwletli maşgala bolup otyrlar. Nurgeldem bu gün bir ýubileý toýuny özüniň iň bir ýürekdeş, ýakyn görýän ýakyn adamlaryny üýşürip ullakan toý berip otyr. Ol Nurgeldiňem her jany sag bolsun, rysgy diken bolsun, maşgalasy dagydan birlik bolsun, hemişe Nurgeldi han bolup ýörmek Huda miýesser etsin. Ýöne toýlaram gutly mübärek bolsun, toýlary toý bolsun. Onda bu gün Nurgeldi Ýaşulyň aýdyşy ýaly, belli ýaşyny belläp otyr. Ýaşlary uzak bolsun. Inşallah 100 ýaşlaryny, 200 ýaşlaryny hem görüp belläp oturalyň. Ömri uzak bolsun. Ýöne Ogulmyrat bilen goşaja, goşasy, goşagy, goşaja garrasynlar. Agtyk çuwruk görüp. Inşallah agşamky toý bilen hem sag-aman bolar. Berekella dost dilegi bolsun. Bugün Nurgeldi uly ili bir toý berip otyr, ýaşlaryň gutly bolsun, Ogulmyradyňam ýaşlary gutly bolsun. Bu ýerde toý dikeldi, hemme bahanalaram gutly bolsun, toýlaryna gelip duraly inşallah. Märek bolsun. Allah Nurgeldiniň ýaşy gutly mübarek bolsun. Ýetgelgen Allahdan uzak ýaş bersin. Ogulmyradyňam hoş ogulmyradyň ýaşy gutly toý dikeldi, gutly bolsun. Märek bolsun. Toý kän bolsun. Hatar hatar toý bolsun, toýlar sag-aman geçirelim. Bu da 50 ýaşly lawly. Geňeş. Bulamlar toýla gutly märek bolsun. Ýene bargyn ýaşlarynda pöt belläp oturalyň. Geçirilen, geçirilen aga. Hemsaýa janyň sag bolsun. Toýlaryň gutly märek bolsun. Allah jan uzak uzak ýaş bersin. Toýlaram märek bolsun. Toý bolsun da. Akmyrat aga aýdan. Ay malades selap daýy. Mana bu gün Nurjem Nurgeldi bilen Ertim Ogulmyrat 50 ýaş toýlaryny belläp otyrlar. Hernä bularyň Hudaýjan bulara uzak ýaş bersin. Çagalarynyň, agtyklarynyň arasynda 120 ýaş ýaşap otursynlar. Şulara gelsek hemişe toý dek geleli, hernä başlamyz jemje ýaşap oturalyň. Hemişe toýçulykda oturalyň hemmämiz bile. Aý sag boluň berekella. Erkek sen aýdaň. Mana bu hemsaýamyz Nurgeldi hemsaýa. Joram Ogulmyrat 50 ýaş toýuny belläp otyrlar. Toýlary märek bolsun. Her Hudaýjan 120 ýaş bersin. Çagajyklarynyň göz ýeri görüp otursynlar. Haçan toý bolsun. Märek bolsun toýlary. Sag boluň. Akma kerek etdiler. Nurgeldi bilen bagtydym Ogulmyrat. 50 ýaş toýlaryny bela otyrlar. Daýjan inşallah 100 ýaşynam çözüp saçagyň başynda agzybirlik bilen, saglyk bilen, ýurt parahatçylygy bilen belläp oturmak miýesser etsin. Daýjan bularam hernä öldürenleriniň ýagşy günlerini görsün, mydama saçaklary toýa ýazylyp dursun. Şulara gelsek toý diýip geleli, toýlaram kän bolsun. Gutly märek bolsun toýlaram. Aý sag bol. Şuňa gerek aýdym. Ogulmyrat eke Nurgeldi aga ýaş toýlaryňyz gutly bolsun. Ýene uzak ýaşap oturyň. Märek bolsun toýlar. Sag boluň berekella. Gutly bolsun. Eker zaman soradan aýdym gutlar. Nurgeldi aga, Ogulmyrat eke toýlaryňyz gutly bolsun, ýaşlaryňyz uzyn bolsun. Agtyklaryňyza, çowluklaryňyza, çagalaryňyza guwanç ýaşaň. Hemişe öýleriňizde toý bolup dursun. Toýdan bolup dursun hemişe. Gara gaý ekem, Ogulmyrat ekeniň, Nurgeldi aganyň ýaşy gutly bolsun. Ýene ýene 50 ýaş üstüne goşulyp, bella oturaly. Märek bolsun toýlary. Berekella. Hany bir bentlik goşgy bar aýdyp bereýin diýseň eýle. Aýt aýdyň. Başyňyz dik bolsun, janyňyz aman, görjek günleriňiz bolmasyn ýaman. Elmydama gülşüp, degşip ýaşalyň. Allahdan ýüz ýaş däl, eý Allahdan göz ýaş däl, ýüz ýaş dileýin. Gutly bolsun ýaşlar. Märek bolsun. Goýulmadan hemişe märek bolsun. Daýza, daýy, doglan günüň gutly bolsun, uzak ýaşaň. Bu gün üýşüp dogan-gardaş jem bolup, doglan günüň gutly bolsun diýmäne geldik. Ýüregimizde ajap arzuwlar besläp, doglan günüň gutly bolsun diýmäne geldik. Köçäniň ugrunda arçaly baglar, toý gününiň şadyýanja çaglary, daýymjan we daýzam janyň şatlygyna şarik bolmana geldik. Öýüňizde neberäňiz ýaýnasyn, Howlyňyzda toý gazanlar gaýnasyn, Ötür bolup durka bagyş baýlasyn, Doglan güni gutly bolsun diýmäne geldik. Janyňyz sag, aman bolsun başyňyz, Agtyk-çowluklardan dolsun daşyňyz, Uzak bir 120 ýetsin ýaşyňyz, Doglan günüňiz gutly bolsun diýmäne geldik. Daýza size näme arzuw etsemkäm, Bu dünýäde näme barka üýtgeşik, Aglasaňyz diňe şatlykdan aglaň, Bagtlylardan bagtly ýaşaň üýtgeşik daýza daýy el ýaş toýlaryňyz gutly bolsun elmydama güler ýüzüňiz solmasyn şular ýaly toýlar öýüňizde elmydama bolup dursun. Aý sag boluň gutly bolsun märek bolsun. Gyzyň bilen bile. Ha märekläp ber maňa olmadyka. Aý. Oý. Kakyşdyrmarsyň. Kakyşdyrar häzir. Hemmesem bolar. Mana bu gün 9-njy iýunmy? Iýulmy? Iýul. 9-njy iýul 2020-nji ýyl. Mana Ogulmyrat Nurgeldi. Mana ýaş toýlaryňyzam gutly mübärek bolsun. Mana ýarym asyry yza taşladyňyz. Ýene-de bir ýarym asyry saglykda, baş jemlikde, dilagzybirlikde ýaşamaklyk miýesser etsin. Ana şoň üçin hem göterip goýbermeli. Berekella sag boluň. Ana märek bolsun Nurgeldi. Märek bolsun. Sag boluň. Ýaşlaňa märek bolsun olmadyka. Sag bol berekella. Ýene bir 50 ýaşalyň. Berekella aýdan bolsun. Şolarda da Sizem Allah saglyk uly bir uzak ýaş bersin. Bizleň aramyzda. Aý berekella. Sag bolup gidiň. Sizem uzak ýaşap oturyň jana. Şu ýaş toýlaryňda da Hydyr aga şuna. Märek bolsun. Sag boluň berekella sag boluň. Şöyle ondat bilen Nurgeldi giýewimiň Ýerine 50 ýaş ýubileý toýlaryny mähirli gutlaýaryn. Sizinä gutlamak bolar. Jan saglyk, agyz-dilbir, elmydama janlary sag bolsun. Birek-birege aýnça bolşup ýaşasynlar. Birek-birege ýalňyşsalar hem düşünişip. ýaşap ýörsünler aýja bolup agdylbirde. Hudaýjan ýene şun ýaly Görogly ýaşyny bersin, Ärsary babam döwletini bersin, süýt ýaly tok gitsin, gaýmak ýaly tokuk gitsin. Hudaýjan oglanjyklarynyň hözirini görüp, gelin alyp, gyz göterip, artyk çuwluk ýüwrük görüp otursynlar, mama baba bolup otursynlar. Hernä ýene-de şun ýaly 50 ýaş, hernä 120 ýaş Hudaýtagala şulara bersinler. Hernä toýlar kän bolsun, tutup oturanlar toý bolsun, klýonkalary, saçaklary hemişe elmydama Toý ýazylsyn. Sag bol hemşerim. Berekella. Sag bol berekella. Menem Apteker bilen hem garyndaş hem guda hem dogan diýen ýaly öňden hem şeýle bile koýup koýuplar esen meňizde biz barmadyk ýerimiz ýokdur. Bize çyn howa hudaýa şükür. Aýlady Apteker hemme ýere. Ana şoň üçin Aptekeriň jany sag bolsun. Başy dik bolsun şulaň arasynda. Köp ýyllar şulara baş bolyp inşallah akyl berip ýaşlara akyl berip oturmak nesip etsin. Görje gowulyklaryny tutsak toý bolsun akdyk çowluklarynyň toýlaryna guwanyp otursyn. Bizlerem şu toýlara gelaýadyk serra. Berekella Gutly bolsun toýlaryňyz. Sag boluň berekella tagaty gutly bolsun berekella sag boluň toýlaryňyz. Baş toýlaryny salamlap otyrlar. Toýlaram märek bolsun. Hudaýjan bulara ýene 120 ýaş bersin. Agtyk çowluklarynyň arasynda hemişe gülüp oýnap ýörsünler. Şulara gezek toý dek geleli. Märek bolsun toýlaryňyz Nurgeldi Menem Nurgeldi aga bilen Ogulmyrat eken. 50 ýaşyny gutlaýan. Ogulmyrat eke, Nurgeldi aga 50 ýaş toýuň gutly bolsun. Daýza uzak ýaş bersin. Mana şu gün joramyz Ogulmyrat bilen Nurgeldem 50 ýaşlaryny Belläp otyrlar. 50 ýaş toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Herne janlaryňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, rysgalyňyz bol bolsun. Görjegiňiz, eşitjegiňiz diňe ýagşylyk bile gowulyk bolsun. Ýene bir 50-ni inşallah saglyk agzybirlik bilen ýaşap oturyň. Perzentleriňiziň bagtyna, döwletine guwanyp ýaşaň inşallah. Menem mara soramyz ogullar el ýaş toýun belläp otyr Nurgeldi aga bilen. Hernä janlar sag bolsun çagalarymyz bagtly dogulsyn. Şulara gelsek hemişe toý diýip geleles. Çagalarymyz hödür görüp uzak uzak ýaşasynlar. Toýlaram sag boluň geçireli. Menem mana şu gün joramyz Ogulmyradyň hem-de Nurgeldi aganyň 50 ýaş toý Toýlaryň gyzgyn gutlaýaryn. Gutlamak bilen bulara uzak ömür diňe maşgalasynda agzybirje çagalaryny hözirin görüp Inşallah Hudaýjanymyz 120 ýaş berip otursyn bulara-da toýlaram gutly bolsun. Bu gün daýym bile daýzam 50 ýaş toýlaryny belläp otyrlar. Toýlaram gutly bolsun. Herne ömrüniň ahyryna çenli bileje ýaşap Agtyklaryna, çowluklaryna, ogul-gyzlaryna guwanyp ýaşamak miýesser etsin. Toýlaram kän bolsun, daýym daga gelsek diňe toý diýip geleli. Birikden alyndy sonuň Menä getirä Aýdyber, aýtmak gerek. Hany meni goýup çekiber. Al, dusana. Ýaş toýlar gutly bolsun. Toý diýip geldik bular saçak sak bolsun. Agtyklarla guwan otursynlar. Toýlaram mährem. Babanyň doglan güni gutly bolsun diý mamam. Mamamyň doglan güni, babamyň doglan güni gutly bolsun. Nereye gidelim o zaman? Doldur doldur ha. Doldur şu an doldur. Oğlum ködür, meraklarım bir kılmadı oturun. Hatta şunu bir omadan ondan duvar. Ana nan nan nan, o yas toylu, bu ne yas toyu, peygamber yas toyu. Toýlara zaman getireliň. Märek bolsun. 50 ýaş toýlar märek bolsun inşallah da pygamber ýaş toýlarymyzy şöyle oturalyň. Toýdan olsun. Ana hem gaýradyny Akmyrat arzuw edelim. Nurgeldi agam. Ýaşlar uzyn bolsun, toýlar köp bolsun. Gazananlara hemişe toý berip dursun. Berekella sag boluň. Märek bolsun toý olmadan indi şöyle gutly bolsun toýlaryňyz. Toýlara märek ýan şöyle. Umarım da Dokuz yere dökülüyor. Bugün Nurgeldi. Indi özüniň 50 ýaşyny belläp, ile taýak tutup toý berip otyr. Nurgeldiniň Ogulmyradyň ýaşlary gutly mübärek bolsun. Hudaýjan olara 120 ýaş bersin, beren ýaşyny saglygy bilen bile bersin, toýlary gutly mübärek bolsun. Ana bugün Nurgeldi agamyz 50 ýaş toý berip 50 ýaşyny berekat berip otyr, ýylyny gününe toý berip otyr, toýlaram gutly mübärek bolsun. Uzak ýaşasynlar. 90 ýaşyndan belläp oturalım. Nurgeldi hem 50 ýaşlary mübärek bolsun, Ogulmyrat belläp otyrlar. Nurgeldi aga aýatak toý dik geleler. 100 ýaşlardan şöyle belläp otyr, aktyk çuluklarynda bolsun. Nurgeldi geldik toý dik geleler. Namarda zar bolmasyn. Nadan öz günlerini görüp, namaz alja bolup, aýja bolup. Hiç nazar bolmany göwrüp, gününi görüp, 150 ýaşy eçilip, seçilip berip, atdyk çowluklaryny öýlendirip, iýlendirip, hemişe şoňa guwanyp, agzy şirinleyip otursyn. Dogan garyndaşlary bile baş deňje. Märek bolsun Nurgeldi, Ogulmyrat toýlaryna. Sag boluň, gutly bolsun, märek bolsun. O tarafta.